السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى هم عندين طاعات وإبادات لنذي صالح عمل لنذي خداين راضي تلغدي تشتن يقينا أودن مبارك روحاني نور تكليان مجلس شركة اتمغن بي الله قبول دبت دين دنيا آخرتنغ آباد بولب يا شيشنغ بركت ونور إيمانن دولو والسن إن شاء الله. حضرت مختوم لشان ايديا أول ödün ihlasını düzlüğün her guşeden niyaz okun gizligin billigin madam yaxşı sözlügül yaxşı söz tapmasan otursan bolup awwal ödün ihlasını düzlügül hemen bir qarabağrin Huday menden razı olsun deyip uğrayın. Awwal ödün ihlasını düzlügül her guşeden niyaz okun gizligin her halvat yerlerde her qabatlarda asmallara gaşin pertap etyen asmallara gaşin zınyan tesvilen doğalın bolsun deyipdir. Billigin çemdam yaxşı sözlügül yaxşı söz tapmasan otursan bol. Bilsene qawini keple bilmeyen bolsan da dımdırıp oturmak doğru qawzat deyipdir. Bir sahabalan birinin gurrunu Hazreti Es'ad ibn Zarara adın işten bolsanız Hazreti Es'ad cavan vaxtında yaşlığında dünyanı əpperen sahaba. Bir vaxt kan alsa da bir gecede Siri Nebevi Peygamberimizin mübarek yaşayışından ağzınrağı aydılıp emme evinin ve arasında gerek bolansan, lazım bolansan bir dersler, alımlar aydılmalı olacak. Şu gerek lazım gurrun biri Hazreti Es'ad'ı tanımak. İnne şu mahal men şu muqaddamada Hazreti Es'ad'ı tanıtmasam işte bir gurrun geliye Hazreti Es'ad şeyle demin diysele aham bir gurrun gummer yanmarlı oluyor. Es'ad'ı tanıyanak nâmediği belli olmuyor. Aham besteslab Hazreti Es'ad'ı tanımalı oluyor. Hazreti Es'ad Ebu Umame bir adam şey. İştensiniz biliyensiniz Peygamberimiz Mekke'de avvalin bar Medine-i Münevvere'den 6 tane cavan oğlan hadir Medine'de Müslümançılıktan haber yok 6 cavan oğlan Peygamberimizin mübarek huzuruna gelipdir.
Şonda Peygamberimizden Kur'an eşitipdirli, din eşitipdirli. Şu altın biri Esad. Altın biri, altın in yaş kiçisi. Altın in yaş kiçisi, in deslap Peygamberimizin elinden tutanı. Altın in yaş kiçisi, in cavanı şu. Şolun içinde de bir rivayette evvel Peygamberimizin elinden şeyle tutan adam. Hazreti Esad radıyallahu anh deslap 6 nefer ol Peygamberimizin mübarek huzuruna geltirli. Minade daş atılyan yerde. Aham 12 nefer ol geltirli. Şon içinde de yeni bağmıştı. Hazreti Esad radıyallahu anh. Yaş sahaba, cavan sahaba. Yoksa şu 6'sı ve 12'si 13. yıl neçe nefer olup gelýärler? 70 nefer olup gelýärler. Taqriban bir rivayette şu 70 neferin içinde de en yaş kişisi Hazreti Esad etmiştikdi. Hazreti Esad radıyallahu anh. Müslüman bolanlaryny Medine-i Münewwere'ye gelip bir yaşlığı, yaşlık yani cavanlık ha. Adam ey cemaat yaş wagtynda, jowan wagtynda adamyň daýawlygy, gudraty bedenine bolýar da, günäge de batyr bolanny beter batyr bolýar, sogaby da batyr bolanny beter batyr bolýan ha. Araplaryň bir meseli var. El-junun funun we şebabun nawm min. Yaşlyk öýdi bir dällikdir diýip Araplaryň bir meseli var. Haqa däli bolup, haqa daýawdyrsa da gaýym durýar. Batıl, günah, haram egdenine de qatiydi. Ine şu yaş oğlanma? Ey cemaat, tanıyın uluqan adam, Resulullah'ın şagirdi. Medine-i Münewwere'de evvelin yıl İslam'dan keplenleşidi. Medine-i Münewwere'de evvelin cemaat yüşürüp amam olan Hazreti Esad'da. Hazreti Esad 70 neferin içinde en cavan, en yaş kiçisi öldü. Odal bir sahaban adın kan eşten sonra dünyadan geçende periştele götürüpdi. O kimdi? Ol Sa'd ibn Muaz radıyallahu anh. Şonda çıkanı. Hazreti Esad bayan kıyaşacı oğlun. Sa'd ibn Muaz'ın da övünçek Müslüman bolýar. Şon çıkanı, ikisi çıkan biri. Daýdasynyň oğlu da رأت أسعد بن زرارة قبل مقدم النبي صلى الله عليه وسلم يصلي بالناس الصلوات الخمس يجمع بهم في مسجد بناه كذا في السير للعلامة الذهبي Peygamberimiz Medine gelmeke bir alim sahabalarının birini ivermeke de bir mescit becerip bir mescit bellep şu taada cemaat namazı kıyanmıştık da Hazreti Esad. Bir mescit bellep 40 nefer daha üşriyemiştik. Hazreti Esad radıyallahu anh. Oham zinanalan bir aydiye min görürdüm diye Esad çoğul becerin mescidinde adamlar bilen namaz okuyordu. Ve sonra Peygamberimiz de Medine-i Münewwere'ye gelenine şu Esad'ın okuyan yerine cemaat etip namaz okuydu deyiptir. Hazreti Esad radıyallahu anh. Aham sonra Peygamberimiz öz yanına sahabalarının birini Medine iveriye. Hadir öz Medine gelmeke Peygamberimizin. Ol kim? Hazreti Musab. Alim adammış. O da gelinini günce Esad'ın oyuna geliptirdi. Men Esad'ın iftiharlarından tanap baryan ha. Ahirete kazanandan, dine hizmet edenden tanap baryan ki işte gerek şu vurdun. Peygamberimizin iyi veren adamsı da barıp şon oyununa oturuptur. Ve şon oyununa oturup da, Esad'ın oyununa oturup da adamlar dine çağırıptır. Esad, yaş sahaba oldu da, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Medine-i Münewwere'ye varanna, kimin oyunu var ya? Hazreti Ebu Eyyub el-Ensari'nin oyunu var ya. Şonda da Peygamberimiz mübarek düyesinin noktasından tutup, Peygamberimizin mübarek düyesini öz öyüne ekidip saklan sahaba.
Her haçan Peygamberimiz minjek bolsa, maňa habar berse düýän getirerin, özüm düýän saklaryn diýen sahaba. Hazreti Es-Sa'd radıyallahu anh Peygamberimizin düýesiniň noktasyndan tutakana öýüne akiden sahaba. Ohum Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam serdar alem rahmetul lil alamin Muhammed Habibullah aleyhissalatu vesselam Medine-i Münevverede jaýlaşýar. Ohum Peygamberimiz näme etýär? Mescid, şuma halkı Mescid-i Nebevi wa şu tadan mescid bejermeli bolýar. Emma Allah'ın beren muhleti, yani adamın ölümü acal Hazreti Es'ad'ın üstüne düşüyor. Hazreti Es'ad boğuduğunda bir dert tutuyor. Hazreti Es'ad marizliye. Uluqan boğazından bir dert tutuyor. Ohum Peygamberimiz gaýgy diye. Ah Resulullah can gaýgyň içinde de. Hey Es'ad diye. Sahabalarına aytdı. Bir Es'ad bir dert bilen ölse, Es'ad bir dert bilen ölse, mene Medine'ye täze geldim diye. Yahudiler ve münafıklar keyfet gurrun eder. Ha hak peygamber olsa, on derdi qowwalardy, ol ölmerdi diýjekler owy. Hay azalyk hep başlajak o maňa diye. Yoksa ajalla näme gelýär-de. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam özü ile yağın çermap derman etcek bolýar Hazreti Es'ad. Ta Hazreti Es'ad Peygamberimiz öz mübarek mescidini salıp bejertdi qala Es'ad dünýeden geçýär. Es'ad dünýeden geçýär. Es'ad dünýeden geçýär. Allah ondan razi bolup Allah Taala cenneti Firdevs ata etsin Hazreti Es'ada. Ajalından korkup girsen ummana, korkudan ne peyda gidecek cana. Ömrün ahırı olup dolsa peymana, haşhaşın samanı başı sındırar diye mahtum oluşan. Adam ajalı gelse, her sebepler etsen de dünyadan geçýän tamam bolýardy. Ohum Peygamberimiz aydiye, bi'sel meyyit li yehud ve munafiqil arab. Hay Yahudi ile münafıkla gurrun etcek tahmin diye. Yaqulun lew kana nebiyyan lem yemut sahibuhu ve la emliku li nefsi ve la li sahibi min Allah Teala şey'a. Hay bir peygamber bolsa men gowuldurdy diye waydarlar diye. Emme Resulullah diye men özüm ve alem jahan ve sahabalarım ve hemme kişinin ajali ve zadi Allah'ın elini men elimde der ki diye. Meger men peygamber diýip geldim, men Allah diýip geldim ki adamlaryň arasına diye. Ýöne Yahudiler maňa eziýet berjek bolup şikep jaýatjekler da diye. Ha peygamber bolsa gowuldardy sahabasyny diýip. Ve la amliku li nefsi min Allahi şey'a. Özüme ve yoldaşlama ve alem jahana Allah'ın hükmü gelip siňmeli bolarda. Türkmen aýtmaýam adam görjek görgüsini görmeli. Görjek görgüň görmeli ahiret derejaňdyr da diýipdir. Hulata Es'ad dünýeden geçýär. Ey cemaat, yaş wagtynda, jawan wagtynda men ýaşyny dagyk taryhlardan tapyp bilmedim. Emma bir jawan oglanmışdyk. 3 gyýdy galypdyr, erkogly ýokmuş. 3 gyýdy Resulullah'ın öýünde ulaşypdyrlar. 3 gyýdy Resulullah'ın öýündemişdik. Resulullah'ın öýünden naharyn suwuny ýemişdikler. Hazreti Es'ad 3 gyýdy galya ýedinde, 3 stan gyýdy oglan, erkogly ýokmuş. Hazreti Es'ad Medine-i Münevvereden awwelin aýrylan sahaba. Hazreti Es'ad Peygamberimizin Medine-i Münevvereden awwelin cenazasyny okuyan sahaba. Cenazasynyň ewinden ýürüyen sahaba. Ve Cennetil Bakiya'da awwelin jaýlanan sahaba. Medine-i Münevvereci yani Ensar. Mekkeli değil, Medineli sahabaların içinde awwelin Cennetil Bakiya'da jaýlanan sahaba. Cennetil Bakiya var. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek mezarynyň makbarasynyň beýle ýanyna. Cennetil Bakiya Medine-i Münevvere'däki. Medineli sahabaların içinde awwelin jaýlanan sahaba. Cenazasyny awwelin şoň cenazasy okulypdyr. Näme Medine gelen wagtlarda ohum cenazasynyň öwünden ýürüp Cennetil Bakiýa gaşyn eltilen sahaba.
radıyallahu anh. İnhe geleyliğin bu gürrüğü Hazreti Esad tanıydık bir yaş vaktında boğazından bokurduğundan dert tutup ahiret derecesi olup ahiretin kazanıp Resulullah'ı elinin elin edip dünyadan geçti bir. İnne bu gürrüğün neyme gerektiği ne derse gelir. Emme Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Tabuk'tan geldi. 61. yaşında. Recep ayda gidipti, Ramazan ayda gelipti. Gelen güllerinden bir neçeğin geçenine münafıkların en başı kim Medine'de? Odolkan ağzanır. İbni Ubey ibn Selul. Ahım bir İbni Selul liyayet başka da Ubey diyen bir qav sahaba var. Ola bilin beyleki Türkmen'de gollamız katıştırmar yani. Münafık İbni Selul liyayli. Münafıkların başımış. İbni Selul. Münafık diyen kim? İçinden büyük kafir daşından ya Resulallah sen hak peygamberdirsin deyip yalandan aydiyan adama münafık diyorlar. Düyüp ananak da içinden. Şu münafıklığın da başımıştık da. Beylik münafıkla fakat şu ağzın özü yemiştiklerdi. Bu ödünü nem kadiyan adammış. Peygamberimiz Medine'ye gelmeyke kellesine ters koydurup ödü Medine'nin padişahı olacak bolup veren adammış. İbni Selul anırdı bir zangar nici habis adam taşı cecik içi barıp batan bir möcük adammıştık da. Başlan ay diyen çon aydan da tarihte sebt bolupdur. Öz aralarını gurrunu dönüp Peygamberimize it diye aydiyanmıştık. İbni Selul beyli bir nici adammıştık. İti semritsen seni yarar deyiptirli. Gördünüz mü semrittiniz bir yaracak bolaya deyip öz aralarına şey diye aydiyanmıştık da. Beyli bir habasatına içecek bolayan, necasatına içecek bolayan, hafalığına içecek bolayan, zangırdığına içecek bolayan, betbahtığına içecek bolayan. İbni Selul bir münafıklığın başı Peygamberimiz Tabuk'tan gelenine marizlap başlattır. Näme mariz? Ölüm maradı. Özüne näme kadik geçiren adamdı. Ömrünü Peygamberimize eziyet verip geçiren adamdı. Özümen Müslüman nipbeda. Yo sen hak peygamber akıyım. Kâde dağ zımgada adamların arasında turakana ya Resulallah bizim hakkımda doğada olup yalandan galiyanmıştık da. Ohum sahabıla sininden tutyamıştık. Hey betbak tanılma mu otur da bir haya diyenmiştik de. Onunla da Resulullah aleyhissalatu vesselam çün Allah'dan şuları öldürmeliyip hüküm gelmeyensen münafıklara zat demeye. Ohum İbni Selul marizleye. Ol inimiz Hazreti Ayşe bir cengiz dillerinde qalanda Ayşe zina etiptir diye aytmayalım. Evvel şon başlanışı İbni Selul'la. O zina etiptir deyip aydan adam da inimdi. İbni Selul şeyli vur necis adam bir marizleye. Bir de geçmeliler dünyadan. Özü ölmeyecek yana kork kesbedi abi. Özünü nem kadik kesbedi ha. Adına büyüsanma çemelli düzülür, çemen senin kurir, ciren eğlenmez. Mahtumul işanay diye. Şu mahal defeleri ödden, elhamdülillah yağıllar yağıptı, yaşıllaptı, çarvada koyun üstünde turan adamla keyif etiptü, malları aylanttı da, çarvalardan, ya ikillimiz avadallantı, yine 4 aydan nem olur? Sarılar, orlar, hem bir saman. 5-6 aydan da kızgın yel ösür. Tomsiyeliyada işte, Mahtumul işan näme diye. Adına büyüsanma, çemelli düzülür. Yaşıllap duran defeli derele deyiptir. Çemen senin kurir, ceren evlenmez. Ceren yan keyka. İşte hiç kiyin kuruyorsun. Üstünde çopanla kalmaz, koyunla kalmaz, tane de kalmaz. Hemmesi üstünden gider deyiptir. 3-4 aydan yana emmes kuruyacak şmal görünüp duran, yaşıllap duran, erti turanızı, erti sağman örünüzü görün, yaşıllap duran ikili vardır. 4-5 aydan yok şola emmesi, saralıp oralya, sıfal olya, sonra da tozu yiyayık diye. Yine 4-5 ay içeriydi belli, ne kadar şehirden adamlar da sümk bol kalacak. Yaşı cemin içinden ya daşlardan her kim varsa. Bu adamda kuruymalı vakti yetip geliyor. Kaş iman menen geçiren olsaydı. Kaş Resulullah'ın yanına, Resulullah'ın yanına geçip
imandan kanıp geçmeli adam Huday afetten saklasın kafir olup geçip bariye. Ve kafir de olup geçiyor dünyadan. Ahın bin mar idlaktır. Dakhalan nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yaudul münafik. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şonu soramana ayadatına varıptır. Bir neçe sahabaları bilin yürüyün İbn-i Selul'i soramana var eyleyin deyiptir. Fi maradihillezî mâte fîh ve arafe fîhil mevte. Aham Peygamberimiz barip İbn-i Selul'un yanına oturup yüzünü görse bin ahir ömrü acalımın üstüne geliye. Ölüm merizçiliği diye vaydiliya da ölüm merizçiliğinin alamatını mınne görüptür Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam. Aham Peygamberimiz bana aydıptır ey cemaatla bir ömür Peygamberimize azab veren adam da şey ama wallah in kuntu la anhaka an hubbi yahud İbn-i Selul deyiptir şu münafığa min sana ozul kan aytmadım mı deyiptir şu Yahudiyle bilen dost olma deyiptir ey cemaat qavjetten fikredin näme sen bana iziyet berdin diýmändir ha sen näme men sahabalama bir ömür iziyet berdin diýmändir sen näme men zenanama musulmanlaryň enesine şey diýdin diýmändir sen näme bana it diýdin diýmändir yani hemme günäleriniň başyny tutup aýtypdyr Peygamberimiz yani ey İbn-i Selul sen zaylan zat şu bidirek adamla bilen oturuşmaň diýipdir Peygamberimizin hukunnen tutup aýdýan kefini sen palan wagt eziyet berdin sen palan wagt nämetdiň olar sanamandyr hukunu tutupdyr sana zerer veren zat şu kafir bidirek adamla bilen oturuşanyň da diýipdir sen zaylan zat hemra olup oturmagul pis bile poho diýsen peyniň de olar is bile diýe mahkum bolýan hemra olup oturmagul pis bile bidirek adam menen şoň ýanyna bidirek adam tanymak aňsatjakdyr ha jemaatla şoň ýanyna oturanda özüň Hudaýdan daşaly berseň özüň günäle ýadyňa düşüp günälere gaşyn gidesiň geli berse şo bidirek adam hemra olup oturmagul pis bile poho diýsen peyniň de olar is bile diýe eýni poho diýip peyniňi porsi isten dolduran ýanyk sen ýüregiň garaldar diýe Hudaýdan daşaldyr diýe Qaytay deyin, näme diýipdir? Ey İbn-i Selul, seni zaylan zat, sen dargadan zat kafirle bilen oturuşmaň, Yahudiyle bilen oturuşmaň diýipdir. Men şuňsyny birime döreýliň jemaatla. Ey gelininden, gyzynyň, oglundan, ärinden, inaçasından narahat jemaat. We daşardaky beýleki zapt bolupdy, belkim gurrunlar üstüne barsyn bir wagt. Biz elhamdülillah halkın içinde geçpez. Ustadımız Cepparawyn tahdir Salih 87 biz milletin içine girmeletipdir. 15 ýyl bolup barýar halkın içinde geçpez. Derýanyň başynda Kümüştepe bender türkmenden täp Bijinurt we Jergelan obalaryna gaşyn. Tamam halkın içinde geçpez elhamdülillah. Başga da halkın içinde geçiren kändir. Emma halkın da sırnyň içinde geçpez. Her kim gelýär ahunjan adamym eşitmesin. Ahunjan denanam eşitmesin. Qaynatam eşitmesin. Bir aýtjak gurrunma palany eşitmesin. Aýtjak gurrunma dädem eşitmesin. Halkyň sırnyň içinde geçipdir. On bir gurrunma bir dert ba o da näme? Bütün alam jahanyň derdi şişmal. Men ogul gyzyma kefimi dinimi etdirip bilemek. Biz näme etmeli? Men adamy maşeýle aýdýan hamana haram kumara gitmeler oğlun şok bulup ağlaşıp aydamızı ütmeye biz näme etmeli? Ya erkek adam aýdýa bizden anamyza aýdýa evin maşyň dogurla ya daşaryk gidende qaytam özü bize başagay bolup özü bir narahatçylyk öýe bolýar diýe. Ya gelinimizden ya dogondan ya enatadan ya mesela bir tofur jowan oğlan gelýär ey jemaat biz mesçitde oturýarmahal. Dädesi 50 ýaşynda ahunjan dädemi biz enem menen dogollum menen günäden alqap bilemedik diýe.
50 yaşında dädelimin men oturşany ýadyma düşýär. Däden näçe yaşında diýende 60 yaşında diýenme. Dädesini tanıyan adamma 50 yaşındaky adam gelip maňa zeýrenip oty. Dädesi ak sakal 80 yaşındaky adam. Dädem diýe bir oglan, bir ýaş oglanyň gereftar bolmasy günäsine gereftar bolupdyr. Ahunjan bir näme etmeli? Dädesi 80 ýaşa baran adamdy. Ak sakal olan adam. Şu derdiýerden hemmesi yaşyň derdiýerden. Şu mahal bir oglan bir gyz bilen izdivaç etjek bolýar-da. Ohm hamany bir sataşýaly bir melak näme biz zindigimizde sen nämäni öwetýän diýäle. Hamany bir gyz oglan şu mahal hususan şäherleň içinde. Mesela aýtýan kep näme? Dünýäň bir ýaş oglan aýdy ötýär. İcemaat, yani men şu mahal şuurun ştada aýtmagy men bir utanmaly haşyny. Emma aýdýan ki gyzlamy oglanlymydy bir terbiyet bolsun jan Hudaý. Ini ulukun awwalin aydan kefişi diye gyz oglanyň da, on biz şoňsyny diýen açyllyk diye. İzdivaç etip bilmedik başga bir ýerden izdivaç etmeli bolupdys diye. Men awwal gaýtjak kefimşi, men bir ew maşymy hamana 2 gaýtary ýuwulsa 3-nji gaýtar men geýmellerli diye. Hiber aýdylmaly wurrunmşy. Hiber zatmyş, manamyş, nämeşi. Ohan bizim nimen gurrun etýärsa, ahunjallaryň arasynda, ulukun tüşümli adamlaryň arasynda, şu inatada aýtmaýam kan diýende İnata saydığında näme diye men ogluydum düşümlü ya da yok. Şu hem danışgahısından, boydoşundan ya filmlerde işleyen kefine diye de. Hemme şada. Hemme afet bolup duran zat yaman boydoş, yaman yoldaşda. Kıskaca deyin, kıskaca üşürvay deyin Türkmençe. Yaşlı olsun, yaş kiçi olsun. Her kim qow imanlı adam bilen gatnaşdyş zamanı uttuda. Her kim bidirek adamly bilen gatnaşdy, oturuşdy, ol adam dünýäsini ahiretini betbaht etdi. Kıskaca kepş. Hamana şu mahal ey cemaat, howlukmaýlyn gürrüňden. Bir 15 ýaşynda, 16 ýaşynda ya 20 ýaşynda bir oglana ya bir gyza, hamana danışga var ya bazara var ya öz öýüň içinde sen tapşyrýan da, jan oglum, jan gyzym, bidirek adamly bilen oturuşma diýäň da, oňam şu oglan ýakyz näme diýe? Mügen men oglan mı diye bir adam bana tapşıryan, men tanıyman nun mu diye da, olukon iştivada. 80 yaşındaki adamlar var, kadim yoldaşları gelinde şuna Allah'ım kitiyedi. Şu yine de şu oturuşuklarına, pataklarına barıp, olukon günah işlere diyerlerdi. İnnam canı yoksa saldıravat ya. Näme? Yoldaş elinden tutup alıp bar ya da şunu. Yaman yoldaş, yon min yoldaş eseretler etmer diýmeler. Delili näme? Delili şu cemaatla. Bir adam hala ahun bolsun, hala işan bolsun. Hala tahsilkerde bolsun, hala bisawat bolsun. Hala öýlenen bolsun, hala öýlenmedik bolsun. Hala gelin bolsun, hala gyz bolsun. Hala karger bolsun, hala karment bolsun. Hala reis bolsun, hala etekdäki adam bolsun. İnsanyň tabigatyna Hudaý goýupdyr. Her kim bilen oturşsa, şoň kefine hawwa bermese de hutbuhut şoň renginden, tabigatından şoňa ýokýardy. Odal kan ýatdyrsyňyz, gerbebendi aspetazira zamani pişehar, rengeşan hemgun negerde tabşan hemgun şawat. Hutbuhut şoňa geçýärdi şoňa. Heyran galmaly zat. Bir kılar sohbet eser ey talibi rah, sofalayar biter gowy diye. Kılar sohbet eser ey talibi rah, munundek jari bolly adetullah. Hudaýyň goýan bernamasy şeýle ýeriň ýüzünde. Her kim men oturşsaňma, hutbuhut şondan sana bir me ýokýardy. Hatta şoň menen dawalaşýaňa, şoň kefin red edip otyňa, öýe gelende ýene şoň kef sana eser goýýardy. Şoň tabiatyndan sana ýokýar, şoň bibereketçiliginden sana ýokýardy. Ohm oturşýan, gözde peýgamberimiz näme diýipdir ýan munafyga? Ahir ömrüni näden kefaha? Hay, sana veren zat, şu munafık bilen oturuşup mehabbetleşenin da diýipdir. Başga günälerini sanap durmandyr. Yani hemme günälerin şondan çykyp gaýtýar diýdigdi. Maňa eýet berýäňde şolaň gowuny görjek bolýan, sahabalary eýet berýäňde şolaň gowuny görjek bolýan, maňa ittibaýdanyňda şolaň gowuny görjek. Indi sen tutup gidibermeli. Hemme günälerin başga. Şu mahal ne kadar izdivaçlı ida galya, men boydoşma ýete näme diýeň ýa-da. Ya meselem bir gyz oglan adam bilen raviha hemme zat izdivaja. Ýeňiljek toý tutjaklar, men boydoşlamdan çekinýän ýa-da.
Yemen yoldaşlamdan çekinýän diye. Ya yeňiljek altyn kümüş gazalar alyp toý tutjakla da men boýdaşlamdan çekinýän diye. Baýa tangoft harç bolmaly. Hayat falan jerowmy. Men yoldaşlamdan boýdaşlamdan. Şeýitdirip näder nefer iýdaga alyp barýa. Ya hatta izdiwaçdan soňram, hatta toý bolandan soňram, we hatta oglan şokly bolandan soňram. Şonu ben oturşak, şonu ben gülüşjek. Daşarda birini güldürjekden öz içerisiniň çaýyny, suwuny, naharyny awlyk etjek, zindigisini awlyk etjek. Aya hakyl şunay diýämay. Aya ilm şunay diýämay. Aya mantyk şunay diýämay. Aya insanyň sabady tahsilatı şunay diýämay. Yani näme zat şunay diýe. Öz içeriğin awlyk etmeli, daşarda birini güldürjek diýip. Hamana dostum ya boydaşım diýip. Asıl kök oturşyan adamın gowy bolmaly. Yo men oturşyan adamın gowy diýe. Her bir günaha düşmen adamy özde ağzı burun hafalamadan tut, bagşlaň zinadan tut, her nämeden, kumardan tut, şo yoldaşyndan görýärdi. Meni akiden Allah'tan şotdy diýärdi. Kıyamatda da şu dava olacakta. Men o gurrunları beter giyirmeyin. Yönü kıyamatda da şu dava olacakta. Huda yaşıma nadir da şıma nadir. O senden mollu, o senden mollu diyecek. İnni bir öz dersimizin näme? Oğlumuz, kıyızımız. Ey yaşaç oğul kıyızı var. Hacı dädele. Ol kon adamla. Oğul, kıyız, gelin, kefin öttürecek bolsan. Gör. Bir de aydiyaller de ahuncan kefim diyenime den ak diyeli. Men aydiyen Allah için aydiyen. Aytma diyen. Aytsan zindigi behem vurulya. Oğul gidine kan aytsan zindigin duğdu atşyada. Erne kan aytya zindigin duğdu atşya. Mıdan dava. Zinanasına kan aytya duğdu atşya. Şuur atşya zindigin. Mıdan dava olya. İnatasına da hatta aytya duğdu atşya. Yol näme? Havluq mellal. 1 ay, 2 ay, 3 ay, 4 ay, 5 ay hovlukman döwründen aylanmaly. Şu dinanamy, şu adamymy, şu oğlumy, şu kıyzymy, şu gelini, şu ene dädemi kim menen oturuşup tursam kan şoňa bername dökmeli. Ýöne aýdyp diýip öý awlyk etmeliler. Oturuşturup turuşturýan adam, öýüňe adam çağır, arasa adamlardan. Ýaşoň bir salamy var eýli, etmejekde bolsa gowunnal, mehabbet bilen in ulukan awwalin ve ahirin yol zamanına ve belki her zamanına oğul qıyıp ene däde fat oturuştup turuşan adamın arasılacak bolmaly. O arada da elinden zat gelmese dige dua etti odur Hudaya elimden gelenim ettim özün agıbet be hayır ettik. Oturuşup turuşan adamın. Oturuşup turuşan adamın. Oturuşup turuşan adamın. O zolla bar aytdyk koy gurrun kamil bolsun. Ey musulman. Ey Allah diýen adam. Kur'anyň ahirin kelimesi näme? Kur'anyň ahirin kelimesi näme? Minel cinneti wen nas. Kur'an tamam boldy. Wen nas manasy näme? Yaman yoldaş, yaman boydaşdan Hudaý saklasın. Kur'an tamam boldy da. Kur'an'ın ahirin kelimesinin manası şu da. وَالنَّاسِ manası şu. وَالنَّاسِ ey cemaat Kur'an'ın ahirin kelimesi şu. Yani yaman yoldaş ve boydaştan Hudaý saklasın. Şun menen Kur'an tamam bolýardy. Mundan aňyrda näme wagz gerek? Mundan aňyrda näme nasihat bolmaly? Mundan aňyrda näme gurrun bolmaly? İnsanlaryň galbyny silkeler ýaly. İnsanlary öter ýaly. Adam pikirine der ýaly. Ahiret gamyny bolar ýaly. Ýurdaşyny saýgarar ýaly. Aňyrda näme nasihat bolmaly? Allah'ın kelamından, Resulullah'ın dirman sözünden. Akıl bolsaň ýaxşylary hemdem bol. Akmak özün nadan bilen ýar eýler. Ey dirman aýtýarlar da bula. Akıl bolsaň ýaxşylary hemdem bol. Şoň ýanyna oturşoňda hut Hudaýyň ışkyna gir, Resulullah'ın ışkyna gir. Akıl bolsaň ýaxşylary hemdem bol. Akmak özün nadan bilen ýar eýler. Maktumul işan aýdýar haşin. Akmak özün nadan bilen ýar eýler. Hulasa Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam dirman kefaýdypdyr. Ey Yahud, ey İbn Selul, sen zaylan zat şu bidirek Yahudiyle bilen oturuşdun da diýipdir. Inni bir samsyk näme jogap beripdir. Bitbaht özü üljek bolup batyp näme jogap beripdir.
Necire Resulullah bilen oti, Peygamberlerin tacı bilen oti, Evliyaların başı bilen oti, Rabbani'nin reisi bilen oti, Allah'ın habibi bilen oti. Näme dipdir? Fakat abgadahum Es'ad ibn Zerarah fema nefa'ahu. Onu Peygamberimize durup cevap berip näme dipdir? Ol ir boğazından der tutup el gitti de dipdir. Esad Yahudiler yokuşuyoriyadi. Şoňa näme peýda berdi dipdir. Ine gerek Esad'ın gerek gurrun iştada. Maňa aýdyp duran kefini öýdi. Yani sen sahaban Esad diýen adamma ýa qiyaş olan jowan wagtynda boğazından der tutup öller 3 gyýdy galdy erkogly ýokmuşdyk. Şo sahaban Yahudiler yokuşuyoriyadi. Ir öl gitti näme peýdasy boldy şoňa dipdir. Asa hibir gelişýän urrunmuşy. Mahtumul şan men beter goway diye. Mahtumul sözler sözün soňlamaz. Bidert genni dertli sözün dinlemez. Ay ajabay diye ha. Meňe aýtjak gurrunum kan nipdir mahtumul şan. Ýöne bidert genni dertli sözün dinlemez. Akmak sözden hezil eylemez, aňlamaz. Arif bolsaň söz manasyny düşersen diye. Ahmak adam sözden hezil eylemez, aňlamaz. Näjire Resulullah'ın dirman sözünü aňlamany gaýtyn başga da aýdy öti. Hop sen dipdir jowan dosyň mady dipdir Peygamberimize. Esad dipdir boğazyndan der tutup el gitmedim. Näme peýdasy boldy dipdir. Hibir retçiwan şo urduňa. Yani näme? Yani bir adam namaz okuysa, şo merizlemeýärdigimi? Sayan sahaba Peygamberimizin sahabati, Peygamberimiz cenazasyny okuyan sahabati, öz öwünden ýürüp jaýlanan sahaba, o der tutup ahiret derejesdir da näme? Hazreti Muad ibn Cebel taun der tutup ölmeýärmi näme? Sahabalardan ýylan sakyp ölenme? Bu ahiret derejedir da näme? Ýebre aýdylýan gurrunmamy, musulman bolsaň, sen dünýede kelläň agyrmya, aýaň agyrmya, dert görmeýän diýilýän meger gurrunmamy? Meger Resulullah'ın özü müşkilat bilen geçirmendirmi dünýäni? Aleyhissalatu vesselam. Ýa-ni gurrunda akmak sözden hezil eylemez, aňlamaz, arif bolsaň söz manasyny düşersen. Gaýtyn başga da dagdapdy. Ey jemaat, bir geň gatba. Bir bitir bir geň gatba. Şu zamanna hamana bir adam dosyna ya dinanasyna ya ernayt ya da namaz okuýdy ya da omo näme diye falany okyp bäde näme boldy diye. Iň şu zamanyň kafirleri şu zamanyň bidirek adamlar bilen diň gelişini. Zaman kadim jedidde bolsa şu adamlamışdyka. Şu gowlu şu bidirek bolýan ha. Gaýtay deyin. Iň şu zamanyň aýdylýan kepdaş. Sen bir gowja bol, sen bir gaýrat et, Kur'an okuy diýäň da, ol adam ýa-şo denana da hamany bir adam tapýa, zindigisinde şikast tipdir da, o denana ýa o adam Kur'an ders berýänmişdik, ýa tefsire gelýänmişdik, ýa namaz okuýanmışdyk, ýa zikirlere barýanmışdyk, ýa wagt berýänmişdik. Hulasa, o falany wagt berdi, ýa falany sofu boldy da, ýa falany namaz okuýady, näme boldy diye. Iň şu munafiň aýtýan kef bilen diň. Onu Kur'an näme diye diýsene, Kur'an hemmedat badiyet, o Kur'an näme diye? Kur'an Allah'ın kelamı näme diye? A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Ve kezalike nuvelli ba'da'z-zalimine ba'dan bima kanu yeksibun. Hudaý näme diye? Adamdan, Hazreti Adamdan ta kıyamata çeli. Her kim günahkar olsa, her kim hamana halka eziyet berýärleri bir yerde goýaryn kıyamatda diýär. Başlaň aýdýan gumar oýnaýarly hemmesini bir yerde goýaryn diýär. Hud Kur'an'da wa haşy. Ve kezalike nuwalli ba'da'z-zalimine ba'dan. Şu günahkarları belli kıyamatda hemme günahkarly bir yerde. Hamana nahaktan adam öldürülýär bir yerde. Tawba etmäni, tawbalar kabul bolmany geçerler. Ya her jere günahkarlar Allah'ın haram eden zadyny içýärler hemmesi bir yerde. Bir öýdi, bir toparlay diýenler o kadim zaman geçti, park etýärdi, park etmeýänmişdik. Hatta kıyamatdan 1000 ýyl mundan ozal bir hamany gumar oýnayan adam men şu zamanyň gumar oýnayan adam kıyamatda bir yerde goýuljakda.
baham duracak. Çinança qova adamla deşeyle. Şu zamanın adançısı Hazreti Bilal bilen bir yerde duracaklar. Şu zamanın hak ulama olsa Hazreti Muad ibn Cebel bilen bir yerde duracaklar. Her gaysi baham da kıyamatta. Her gaysi baham üç duracak. Besbelli saylam duracaklar. Kur'an-ı Kerim'de var şu vurun. İni yankı gengat, şu zamanında da son kefine ihtiyarlı da. O falani namaz okuydu nem oldu. Falani tesbih sanadı nem oldu. Falani mudam Kur'an okuyup da nem oldu. Megir şu dünyada fadaşına yetmeli madem. Kıyameti ödeşildi ki hamani yeni aydiyasta Hazreti Bilal azan çekiptir. Onu da giymeni bir örüğü yokmuş. Kellesi yalan açmıştı. Doğru kovuşu yokmuş. Azan çekiptir. Nem oldu diysen gelişer mi? Yani inam ahiretin gadan kitiptir da. Bir dünyaki ahiretin mukaddemesi asıl zindagiki kıyamette o. Bel tu'sirunel hayated dünya geçen haftada geçenler bu vurun. Bel tu'sirunel hayated dünya vel ahiretu hayru ve abqa. Bir dünyanın gurrunetlen asıl zindagi ahirette diye Huday Teala. Ey cemaat bizim zindagimiz ahirettedir ha. Bir mal yaşap berşimiz mukaddeme. Bir adatçık vakt geçiyor işte çıkın. Ine yankın aydiyan kefini näme hom diptir. Es-Sad ibn Zarara sana qowwetdi da diptir. Yahudiler yokuşwordy da näme boldy diptir. Görse bir kefe düşünjek gel. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam öz gurruny bilen bolupdyr. Bir öljek bolup pati. Marid yati. Fagra'u raqat ayna Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimizin mübarek gözleri yaştan dolupdyr. Ohum aydypdyr ma hajetuka. Ey İbn Selul gerek zadın var mı diptir. Yani näme gerek dise berjek diptir ha. Ey İbn Selul gerek zadın var mı diptir. Doğasına aytıp duran ýaly, ballysına aytıp duran ýaly. Onun için bir meriz adam soranda gerek zadın bolsa men getireýin nimek sünnettir cemaatla. Şunun menen şoň işini bitirjek bolsaň aýtmal, yalandan aýtmallar. Hulasa men gurrundan çykmaýyn. Gerek zadın var mı diptir. Kim şu yatan adam? İbn Selul'la. Peygamberimize aytmadık kefi yok. Enimir Hazreti Aşak aydan adam. Uhud urşuna Peygamberimiz baryaqa 300 nefer ağlap, "Ey jengdin amma özüňi öldürjek bolýaňmy" diýip ýygyny öwren adam ha. Jenge Tabuk'a da 80 nefer ağlap özürin alqalan adam kitmäni. Jenge Tabuk'dan da qalan adam. Özüni näme qadip eýet berine Hud Kur'anyna waha. Bir jenge bir wagt gidipdir da yak İbn Selul Medine barsak bolýar dipdir döwrewin näkilere. La yukhrijannal a'azzu minhal azal. Mena padşah olaryň Muhammed qawart Medineden diýen adamda. Aleyhissalatu vesselam. Peygamberimiz şoň aýdypdy. Näme gerek saňa dip? Ey cemaatla näme diýen bolsa o İbn Selul. Näme istem bolsa o. Okyp berelim. Qala hajati إذا أنا مت أن تشهد غسلي وأعطني قميصك الذي يلي جلدك وكفني فيه وامشي مع جنازتي وصلي علي. Ey Resulullah deyiptir. Senin evvel isteyen de adım men ölsem sen meni yu deyiptir. Men ölsem su akıdıp yuyan sen mol deyiptir. Mını yadınızda olsun aydıptu imanı yok içinde. Kafir habıl adam. Kafir oldu dünyadan geçiyor. Gurrun qalsa inni kefteşlertinir. Hadir şunkini aydeyli. Men ölsem sen yu deyiptir. Şunu isteyen deyiptir. Şun Peygamberimiz näme işinma ayt deydi. O da Peygamberimizden istavati, Peygamberimiz de etçektenna. Şonu yalandan bir daha aytmaya hak Resulullah. Aysa diyenini duracak boluvay diye. Yalandan bir daha da tarifi aytmaya. Näme isteýäň dipdir. O da aydypdyr, meni sen yu dipdir. Wa a'tini qamisaka allazi yali jildak. Şu bedenini diýýän koýnuň menen men kefelle dipdir. Bir haya adam bir. Öz bedenini diýýän koýnuň menen men kefelle dipdir. Wamshi ma cenazati. Min cenazam götürülenne gattalynyn ya öwünni ýöri dipdir. Bu senin isteyen min cenazanda sen oky dipdir.
Bir münafık ömrünü yetip beren adam Peygamberimiz bilen bahamoti. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam rahmetul lil alamin. Allah'ın dostu, rahmettan doli, muhabbetten doli, nurdan doli. Hudaýyň nur singen adamsy. Muhabbet bilen Raufur Rahim bolan adam. Ey cemaatla, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtdyr, bolýa hemmesine derinlikdir. Bolýa hemmesine derinlikdir. Ey cemaatla, ey tarih okuýarlar. Beşerin tarihinde banşyjyl görjüňler. Bir adamdan iştilýäme şijilik muhabbet, şijilik mihribarlyk, şijilik rahmat. Ey adamyň akly satýan şu görjüňlere. Ey bir kafir adamlarda aşylar görmeýän kan. Dünýäň taryhynda da sebit taşy görjüňler. Bir kenar köşede tozan siňip batan kitaplardan çykarylan görjüňler däl aşylar. Dünya boyunca şu görjüňler tarih sethelerini ýalfyllatdy günýaly bolup. Dünya boyunca görülmeýän kamçylatlar. Ey cemaat, Resulullah Allah bize iyi vermedik bolsa Resulullah'ni adamlar Peygamberiň üstünden Hudaý tanymasa, öz adamçylyklaryny näzire tanymaly bolardy. Näzire Hudaý tanymaly adam Resulullah'ın üstünden tanymasaň. Näzire adam muhabbet näme diýeni bilmeli. İnsaniyet näme diýeni näzire bilmeli. Adam eşekden farky bardygyny näzire bilmeli. Kaplandan, bebirden farky bardygyny näzire bilmeli. Ol izyet bilen münafıka Peygamberimiz aýtdyr, bolýaşylan hemmesine değinipdir. İnşallah Allah köklediğinden inni kehfte göreyliň cenazasy okulýarmy okulmaýarmy? Ve Allah näme aýa diýer ýaşaň üstüne. Allah Taala nesip etsin inni kehfte hyzmatyna da ýetirer. Beýik Allah gursoňyzy iman baýlygyndan dol etsin inşallah. Hudaý öýlüňizi muhabbetten dol etsin inşallah. Hudaý Taala iman baýlygyndan, Hudaý özüniň muhabbeti, Resulullah'ın muhabbeti we dostlarynyň muhabbetinden aýyrmasyn inşallah.